Täçistanlylar ýurdun täze prezidentini taýlamak üçin ses berýär. Taýlawlaryň netijesinde ýurdun häzirki baş tutany Emomali Rahmonyň 4-nji möhleti prezident taýlanmagyna garaşylýar. Garaşyl jurnalistler taýlawlaryň dowamynda käbir adamlaryň ençimizek ses berendigini aýdýarlar. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde ýaşaýjylar Kiýewiň natsist okupasiýasyndan azat edilmeginiň 70 ýyllygyny ýatlap, näbelli eskiriň monumentine gül destelerini goýdular. 1943-nji ýylyň noýabrynda Kiýew ugrundaky söwüşde 15.000 töwerege adamyň öldürilendigi aýdylýar. Azerbaýjanyň paýtagty Bakuwda agyr tehnika täze sport toplumlarynyň guruljak ýerindäki jaýlary ýumurdy. Munyň netijesinde ýaşaýjylar öýlerinden çykaryldy. Öýleri ýykylan adamlar has köp kompensasiýa tölegini edilmegini talap edip, ençimi protestleri hem geçiripdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanys boldunuz.